Gözden geçirilişin çäklerini Türkmenistanyň döwlet harit şemal birjesi tarapyndan ýurdumyň we owgany iş ugranyň gatnaşmagyna göçme sowda gelişiklerine geçirildi. Bir kadar döwletiň täze ýamynyň galkynçy döwrüne diýermeli täze tehnologiýalary ornaşdyrmak, milli ykdysadyty döwrü baprlaşdyrmak hemde diversifikasiýalaşdyrmak syýasatyny ýygydarly durmuşa geçirmek arkaly dünýäniň ähli ýurtlar bilen halkara hyzmatdaşlygyny işiň ösürýär. Şunu goňşy döwletler şoltana doganlyk owganysan türkmen halky bilen köp asyrlyk dostlukly däpdi sowlary hemde taryhy medeni umumlygy birleşdirýän owgan halky bilen netijeli gatnaşyklaryň putulanylmagyna aýratyn ähmiýet berilýär. Özleri hormat goýmak we ynanyşmak ýöreleri esasyny gurulýan döwlet tarapdaşlyklary iki tarapdan hemde köp tarapdan görnüşde üstünlikli ösürilýär. Iki ýurduň dörli derejedäki wekilletleriniň amala ajryan iş saparlary, şerekeme geçirilýän maslahatlaşmalary, gepleşikleri ýoly goýulýan netijeli hyzmatdaşyň putulanylmagyna köp babatda ýardam berýär.